Çağaları qoraman halkary güni münasibetli davralar dürlü şäherler Arkadağ şäherine de giň erme eýe boldy. Arkadağ şäheriniň göregli adynaky döwlet açylyk sirkiniň öňündäki meýdansada has giň erimde alınıp barly. Bu ýerde türkmen milli oýunlar, dürlü bätleşikler, erteklen gahrymanlarynyň we Bagtyar çağalyň şowkunly çykyşlary ýaýwanlanyrly. Davralan ýaýwanlanan purzatlarynyň hataryna körpezölen dürlü oýunlary güýmeni oturuşlaryny fiýinlemek öňüne çekiji täsirli purzatlary betlendi. Yine bir ýerde bolsa çağalar watanmady, Bagtyar çağalyk dünýäsini, dowatlygy, bayramçylyk purzatlaryny wat betýän suratlar çekdiler. Häzirki zaman jemgyýetimiň ruhulentligiň geljegi bolan rowşan umytlaryň aýdyň nyşany bolan bu ülketine adamlary ötüşiň täze belentliklerini ruhlandyrýar we ýüreklerde ata watanmyda, Bagtyar şugunymyda hemde nurany geljegimde buýdunç duýgularyny pogtalandyrýar. Nurany bayramçylygyň hormatyny guralan şäherler aýdymsal we tan sunwatyny, çeper dörejiligi hemde çağalyň milli oýunlaryň durly görnüşleri bilen meşgullanmaklaryny, bedenteri sport görkezme çykyşlaryny, surat çekmeklerini we beýleki şäherler öňüne jemläp, olarda çağalyň hemde ýetkinjekleň azaýyp tebigatymyda, Bagtyar çağalygy, öýleriniň ýaşap we ütüp ulalýan hemde bilim terbiýe alýan Arkadağ akylly şäherine bolan şeýkli söýgüsi we guwanjy, şeýle hem öýler hakda hemme taraplaýyn, ýygyderli alad edýän türkmen halkynyň milli lider gahrman Arkadağymyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadağly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyklary we bildirýän belent hormaty öz beýan tapdy. Davaral şäheriniň dowamyndaky çykyşlarda Arkadağ şäheriniň azaýyplygyna we aýratynlyklaryna da üns çekildi. Bular barada çykyşlarda Arkadağ şäheriniň gurulmagynyň, onda da häzirki zamanyň öňdewarjy tehnologiýalar bilen üpsün edilip, nutgulyk şäheri öwrülmeginiň garaşylyk eýamynyň türkmen halkyna bagş eden Bagtyarlygyny bütün aýdyňlyk bilen açyp görkezýän iň ýokary görkezji bolup durýanlygy aýdyň beýan edildi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz bayramçylyk münasibetli garaşdydy. Hemişelik bitarap Türkmenistanyň Bagtyar çağalaryny hemde halkyna iýeren gutlagyny da nygtap, halkara parahaçylyk we ynanşmak ýylyna bu halkara bayramyň şanyna geçiriljek dawralan aýdyň geljegimde bolan mehriban körpelerimiziň hakydatyna ýakymly ýatlamalar hökmünde ömürlük galjakdygyna berk ynam bildirdi. Belenşi ýaly çağalar goraman halkara güni adamlaryň parahaçylyk we dowatlyk ýörelgelerini dawralandyrýan azaýyp bayramdyr. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bu halkara bayram biziň ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramatynyň çağalan hukuklary we behbitleri baradaky esasy ýörelgelerini igrarlygyny hemde ýaş nesiller barada alad edýändigini alamatlandyrýan seni hökmünde jemgyçilik durmuşymyzda aýratyn orun tutýar. Çünki geljegimiz bolan ýaş nesillerimiz barada hemme taraplaýyn alada döwlet ýatatynda iler tutulýan ilkinji wezipeleň biridir. Mehriban çağalarymyzyň şadyan gülküleri biziň iň uly bagtymyzdyr. Olaň Bagtyar durmuşymyzda buýtanyp ýaşamagy, döwrüp bilim almagy, berqarar watanymyzyň ötüş ýolumyzdyr. Bular dogrusyna Arkadağ şäheriniň göregli adynaky döwlet açylyk sirkiniň öňündäki meýdansada giňden ýaýwanlandyrylan durly madmunlaky çykyşlar şäherlere gatnaşçylaryň bayramçylyk ruhyny hassa belende göterip, milli lidermide we döwlet başlarymyzda bolan buýsunç duýgularyny artdyrdy. Bayramçylyk dawralaryna gatnaşçylary şeýle buýsunçly we guwançly duýgulary Arkadağ şäheriniň göregli adynaky döwlet açylyk sirkiniň binatynyň içindäki azaýyp dawraly çykyşlaryny bagş etdi. Bu ýerde ýerine ýetirilen hormatly prezidentimiň özgörtmeler siýasaty bilen aýrylmaz bagly bolan ýurdumyzyň şu gününi garaşdy, bitarap watanymyzyň nurany geljegini wat edýän madmuny öňüne jemleýän edebi taýly çykyşlar tomoşaçylarda uly täsir galdyrdy. Olaň jadal mukamyndan hemde artistlaryň täsirli hereketlerinden tomoşaçylary ruhulentlik duýgulary gurşap aldy. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiň ýaşlar siýasatyny durmuşa geçirmek, ýaş dehinleri höwetlendirmek we gollamak meselelerini berýän ýygyderli ünsüniň netijesinde türkmen sunwatynyň mundan meýlekde ösürilmegi üçin bir binýat goýulýar. Bu ýerde çykyş edýänliň zehini tomoşaçylarda ýakymly duýgulardy öğretdi. Dawran dowamyndaky çykyşlarda çağalar goraman halkara güni münasibetli gutlaglar we tüý sürekden arzugular beýan edildi. Ýurdumynyň durmuşyny möhüm ähmiýetli wakalyň şoltany azaýyp bayramçylyklar, aýdym taýlanşyklary bilen utgaşdyrylmagy, ata watanymyza giň erimli meden şäherleriň ähmiýetini hassa belende göterýär. Şol wagtda da konsertiň dowamyndaky çykyşlar Türkmenistanlaryň jewitliň hemde dörejülikli dähmetiniň we ilhamynyň hakyky bayramyna öwrüldi.
Yuqarı ruhulentlik ýagdaýyna ýanglanan joşgunly çykyşlar, döwürlen we nesillen aýrylmaz ruhu baglanşygyny, dörüjülük ilhamyny alamatlandyrdy. Bu bolsa dawara gatnaşyklaryň kalbyny azaýyp zamanamyzda, parahatçylykda we awdansylykda ýaşap, dörüjülükli işlemek bagty üçin mehriban arkadagymyda hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyda şuňur hoşallyk duýgusundan nolardy. Bu ýerdäki dawaraly şäherler Galkynç Millat Üstünläki oýunlar toparynyň çykyşlary bilen jemlendi. Mälim bolşýal Galkynç Millat Üstünläki oýunlar topary 2007-nji ýylda döredildi. Toparyň işi häzirki wagtda hasa kämilleşdi. Galkynç toparynyň agdalary ahalteke bedeglerini çylşyrymly hereketleri ýerine ýetirýärler. At üstüne täsin oýunlar görkezýärler. Muman çağıları goraman halkary güni münasibetli bu ýerde geçirilen bayramçylyk dawratynda geljegimiz bolan çağılar hakdaky aladanyň egsilmezdigine, olaň bagtyarlygyny kemişelik üpçün etmeň baş maktadymyzdygyna, hemde ýurdumynyň gazanan üstünliklerini bolan tüýsürekden buýsanç duýgusy, gahrman arkadagymyzyň we arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol ýörelgeleri esasyna dörüjülüň we rowaşlyň ýoly bilen ynamly öňe barýan watanymyzyň ajaýyp geljegine ynam beýan edildi. Şoňa görä bu ýerdäki dawaralarda oňa gatnaşyklaryň ähletiniň şowkunly el çarpışmalarynyň ýygy dölmedi.